yettiğimliğim için gaýyn tarapym meni sylanok diýip hatna başlan patpişimin hatyny size ýetirýärin. Meniň hem ýoldaşymyň ikinji durmuşy, biziň birinji durmuşymyz oňman soň ikinji gezek durmuşymyzy ýoldaşym bilen birikdirdim. Meniň ýoldaşym iki ogul bir gyz, baldızym bar, 30 ýaşyndan agan durmuşa çykanok, soň ýurjym bar, ola men täk öýlenenok, ýöne men baran maşgalam bardaklygyny giç tanadym. Baldyzyma durmuşa çykmadyk. Ýakymsyzja gylyklary bilen meni dörtgüleýä oturup şularyň şunňa ýakymsyz gylyklary üçin öňki ýalam gidendir diýip pikir etýän. Nädip çydamaly men hayran. Jogap gaýtarasym gelýär, köp ýerde jogap gaýtaryp bilemok, pert jogap bermedigimdenmi, ýa meni ýetimligim üçinmi şular sylamana uğrady. Ilki wagtlar ýoldaşym hiç ýerde işlänokdy. Men gapdalyndan girip bileje işläli, bir zat gazanaly diýip uğradym. Gaýnenem bile baldyzym meni öýe sygyzdyrman. Meni kowup goňşularynyň gyzyny ýoldaşyma alyp berjek bolup her hili oýunlar, hileler gurap, öýde uruş bary doraýady, ýoldaşyma gep berýärler. Gep berip bizi uruşdurýarlar. Menem ikinji durmuşym, onuňam ikinji durmuşy erkek adam ekän bildirmese de aýala bildirýär. İkinji durmuşynam gaýtdy diýip gepe galmajak bolup özümden kiçik sany gyjygym barlygy üçin gyjygymlaryň araýyna ýetmesin, gep gurrun bolmaýyn diýip köp zada çydaýadym. Gyjygym ikisem bilelikde siz biziň öýe gelip ýaşaýyň bolmasa, biz hem durmuş gurup gitsek ýaşaberiň diýdiler. Ýöne soňa waka gaýnenemiň hilelerini, oýunlaryny görüp kwartirant ýaşaýsana, ýoldaşyň bäri gelse-de oňasy ýok diýip uğradylar. Biz kwartira çykdyk. Kwartira çykyp men ýoldaşym gapdalyndan girip işlemeli, işläl diýip günne goýman ýoldaşym işe girdi. Indi düşebindi gowy. Ýoldaşymam işleýä welin. Gaýnenem, baldyzym, ýurjym özleriniň aýlygyna kanagat etmän, o gerek, bu gerek diýip ýoldaşyma jaň edip öýüniň harajatlaryny ýoldaşymdan alýarlar. Biz bolsa aýyna epesli pul berip kwartirant bolup ýaşaýas, kwart platamyza ýetirmeli, ondan daşary öz harajatlarymyza ýetirmeli. Bularyň sargaýan zatlaryndan ýaňa öz maşgalamyza elimiz degmän uğrady. Ýetirnip bilmän uğradyk. Men näme etjem bilemok, gaýneneme bir sapar daýza gaýrat ediň. Siziň üçiniziň eliňizde puluňuz bara, bize kynçylyk döretmäň, biz hem öý alaly jaý edineli, maşgalamyzyň harajatyny özümüz çekeli. Bizden soramaň, ogluňuzam size ýetirinjek bolup maşgala ýatdan çykýa, kwart platamyza ýetenok diýsem, gaýnenem menden gatty görüp öte ogluna geliniň seniň öz diýerli maşgalasyny biziň maşgaladan aýry görýär diýip şoňa meňzeş gepler bilen gep berip, ýene biz ýoldaşym bilen uruşdyk. Men indi näme etjegim bilemok. Indi ikinji durmuşymdanam aýrylyp gitsem, soň ýene ýyle gurrun boljak. Aýrylmasamam gaýlarym hiç günne goýjak adama meňzeş däl. Durly gepler, durly gurrunlar. Aýalyň etmeli, aýalyň beýtmeli, ýa-da aýrylyşyp goňşymyzyň gyzyny alay. Gurrunlar meniň janyma degdi. Ýoldaşymam indi bir hil şolaryň gepine gitýän ýaly görünýär. Maňa dinleýijileriň maslahaty gerek, gaýrat edip şunu goýup beräýin, maňa öz maslahatlaryny beräýsin. Indi men çykalgasyz ýagdaýda kime arzymy aýtjagymam bilemok, ejem kakamam bu dünýäde ýok, arzymy aýdara maňa kömek edere. Çykalgam galmady, durmuşdan doýdum, doýup gider ýerim ýok, näme etjegim bilemok diýip bir patpişigim ýazýar.